Türkmen häkimetleri korrupsiýa bilen bagly jinayetleri etmekde günäli bilinip iş kesilen adamlaryň günäsini geçmezlik kararyna geldi. Bu barada Türkmenistan gazeti 13-nji dekabrda habar berdi. Türkmenistanyň Jinayet kodeksine goşmaçylar we üýtgetmeler girizmek hakyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken degişli kanuny anny güni döwlet medeniýetine çap edildi. Maglumatda ma'lum bolşuna görä goşmaçylar we üýtgetmeler wagtyndaky kanuny prezident 30-njy noýabrda gol çekipdir. Ýöne ol medeniýetde aradan 2 hepde geçenden soň 13-nji dekabrda çap edildi. Korrupsiýa jinayetleri bilen bagly iş kesilen adamlaryň günäsini geçmezlik boýunça alynan täze karar Türkmenistanyň öňkü İçeri İşleri Ministri İskender Mulikowyň korrupsiýada günäli bilinip azatdykdan mahrum edilmeginiň ýa-da medeniýetde çap edilýär. Ýa-da prezident Berdimuhammedowyň 3-nji dekabrda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine baş prokuror Batyr Attaýew öňkü ministriň uly mösberde para almakda günäli bilinip azatdykdan mahrum edilendigini ma'lum etdi. Döwlet telewizionyasy 44 ýaşly Mulikowyň eli gandyrly ýagdaýda günäsini boyun alyşyny we toba edişini görkezdi. Ýöne habarda öňkü ministriň haçan saklananlygy, haçan tutsak edilendigi, onuň suw diýişiniň nähili şertlerde geçirilenligi barada maglumat berilmedi. Kanuny täze girdilen goşmaçylara laýyklykda korrupsionerler bilen bir hatarda neşe serişdeleriniň psikotrop maddalarynyň we prekursoryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinayetleri edenlere de rehm edilmez. Prezidentiň 30-njy noýabrda gol çeken täze kanunlary bilen Türkmenistanyň Jinayet kodeksine, Jinayet iş ýörediş kodeksine başga da möhüm üýtgetmeler girdildi. Täze goşmaçylara laýyklykda mundan odoldyňy döwlet wezipesini eýeleýän adam kasama dönüklükden jogapkärçilige çekilen bolsa mundan meýlek döwlet wezipesini eýeleýän adam bilen bir hatarda döwlet gurulukçylary ýa-da olary deňleşdirilen adamlar hem kasama dönüklükden jogapkärçilige çekilýär. Şeýlede täze üýtgetmeleriň esasyna Jinayet kodeksine täze korrupsiýa maddasy goşuldy. Oňa laýyklykda korrupsiýa bilen bagly jinayetler diýilip pul gymmatlyklary, emlak we beýlekler bilen bagly edilen jinayetler görkezilýär. Korrupsiýanyň täze maddasyna laýyklykda häkimet ygtyýarlyklary bolan wezipeli adamlaryň aýry-aýry adamlar ýa-da toporlar bilen ýola goýan bir kanun gatnaşyklarynyň esasyna amal aşyran jinayetleri cezalandyrylýar. Türkmenistanyň kanunyna girdilen goşmaçylar onuň resmi taýdan çap edilen gününden herekete girýär.